ağaçlar bilen büyük kuşlar şugullanady diýsem de dürüst bolar. Biziň indi uramlarda da milaş ağaçlary oturtylgan indi. O milaş ağaçlarynyň terbiýe ülüşine ýörenirge kildik. Alaryny terbiýelerge, neşe gitip üstlerge. Tam indi ýoňa bir ağaçlaryna da ýörendik. Ana biz şeýle teoriýa ülüşündik. Indi bugün indi mena praktik üşdeýin ağaçlaryny neşe gitip biýik gitip üstürmäsge, artyk biýik ağaçlar indi birinçiden korkunçyny şirlikde ýaşagan halykda hem indi paralyk kuralarda da indi korkunçyny şularny biýik gitip üstürmişe, motorluk üstürip tabiatny uramlaryny motorlap, tabiatny ýamlap, o indi ağaç barada her bir şeýle indi zor ýardam ede. Biz indi bilip durabız, ülikisli gazyny ýetpanym, hem indi kislorod bulup çygarganym. Bu ağaçlaryny indi dürüst ýetip terbiýelegendegine indi dürüst üstürgendegine biz onuň faýdasyny görä alabys indi.